Hemmeňize salam. Oglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryny janyňy sagmy? Lewapdy ütkeşik maşyn känekine, lewap iline kän gelersinni. Her hil ütkeşik maşynlar abzor etmäni. Siz uje ütkeşik maşyna göränsiňiz, yzy abzor öýränsiňiz bolýat. Bu da iň soňuna göränsiňiz. Sebäbi häzir men indi öýýär ýani. Ýurdumyzda ýene bir az gyt maşynyň biri bilen tanıştyraýyn. Maşynyň tanış bolun, Mini Cooper. Maşynymyz biziň maksimal komplektasiýasy Mini Cooper S ýöne B ulusydyr. Bulan edil şuňal kiçikdämi? Bu nemiz biziň Countryman 2 diýär. Şu ýerde ýazylşyny goýaýyn. Edil dogry okap bilen bok, hasgu bilenler ýazyn kommentariýada. Maşynymyzyň taryhy 1958-nji ýyly Büyük Britaniýada, ýagny Angliýada başlaýar. Ondan soň bu maşyny BMW kompaniýasy satyn alýanlar. Şu wagt BMW-ny bu maşynymyzda da ikilik twin turbo BMW motor korobkasy oturanlar. Ýöreş edil BMW ýaly. 3,5 YS gördüm Medenok, 3,5 Camry gördüm Medenok. Maşyn 2017-nji ýylynky. Buny bir wagt BMW centerden paket alypdyr da, dost oglanyň biri. Şu wagt bar ekeni alyp gaýtdym ýörüýdi obzor üçin. Ödem polny привод oglanlar. Mini женский maşyn diýip görün. Bu maşyn bardy öwrendim. Imni şunsuny, ulsuny. Oglanlar sürýän ekeni, men kiçikdinem gyzlar sürýän eken. Bunny her ýyl Angliýada ýarşam geçirilýär, rally hökmünde. Imni şu miniler gatnaşýar, minileň ýarşy. Bu maşyna näl garýaňyz, daş ýüzüne serdiň oglanlar, gowunuňyz ýarýarmy? Bineşmi da odan aýdaýyn. Şu wagt bir kile kiç ýalak bolup durandyr, içine mi girýär? Giyin o gaty giyin. Ýöreşi samolyot häzir особенно men ujublädi eden zat bu maşyna gateret ýörýär. Hayran galym men onu. Basýaňa ak ýörýär da anaýyn. Zavodskoyam atjan gülşetilýär eken ödem. Bizde muňa popcorn gülşetilýärse, zavodskoy gelýär. Hemme zat. Şu maşyny durşuna zavodskoy hisat ellenmedik. Bu maşynymyz biziň Mini Cooper S Countryman 2 diýen eken. Bulan edil şuňalak prostoy amma, ýöne Mini Cooper amma S däli. Oňuja motory 1.6-lyk mı 1.5 milya, bärde 2-lik gelýär. Sportsen variant taýny bu. Ýöne bu nemiz braçyk, jostrak. Ýöne edil şu wagt sürüp börn, aýlap börn, gatylygyny ma hiç bildiren op. Ýagny Liboy Toyota bilen yumşaklygyny deňeşdirip bolýar şu maşynyň. Mini'ni muň ýaly halaryny öt hiç pikir edem okdum oglanlar. Ben mydamy женский maşyny pikir edýärdim. Ýöne oglanlar sürüp bör. Ey, gowy, realny gowy. Şu hayran galynan zat ýöreýşi. Bu maşyny gyzlara wapşe ölüp ýatyr. Häzir Lexus'un, Ericsson'un Highlander'ın gyzlar üçin gydakly däl. Mini bolsa. Bileňiz, ýöne Russiýada okak gaýtdym, ýaşak gaýtdym da 10 ýyl. Şu taýdakylar bilýän, hemmesini diýýär Mini Cooper, Mini Cooper. Ana, bar isleýän zatlar şol. Oglanlar görüp oturan bolsaňyz, sevgiliňize padak bermek isteseňiz alyň ana. Satyp bolýarlar bu da. 19-lyk zavodskoy diska diýilýär. Pult ýanynda bolsa, ayakda atça. Ana puldy. Özi alçyk. Edil şoňalak ayakda da ýapýanlar. Indi esas şu ýerde wyhlypyny diňledeýin. Zavodskoy wyhlyp şu. Bas! Biz muňa popcorn gülşetilýär. Maşynymyz maksimal komplektasiýa oglanlar. Panorama elbetde. Gologramma. Avtoparkovka. Öz parkovka edýänler. Şu ýerde goýaýyn videojuny. Öz parkovka edýär. Iň esasy stilam şu ýerdäki monitor, şu ýerde ses togulajak. Gaz basaňda da gazalýanýa, aýdym gatı açaňda da podsvetkajy ütköýä. 8 san podsvetka bar maşynda. Salonuna bakyberin, bir ütköşek zat kosmiçesk karabla minen ýaly bir samolyot ýaly. Serdiň oglanlar. Bulan zavodskoy ýany bilen gelýän eken. Muny häzir aýdýas, müşahitter ýa bize. Serdiň ana Star Stowy. Görýäňiz? Hiç bir maşyna ýok zadyna, hiç bir maşyna knopkadyklaryny görýäňizmi? Bular parkovkany üçürp ýapýar. Bu Auto Start, tormuz basaňyz bilen, ana bu da Star Stowy. Ana serdiň. Otlany maşyn.
Galogramma çıktı. İsteseniz proyeksiya deyin serdin ana. Hemme da çıkka. Maksimal komplektasiyasıdır. Sizene kızlar ya. Berde şunlar çıksa da böyle näme gerek bolsa. Yeni bir zat Harman Kardon audio sisteması. BMW'da gelýändir o da, bilýäňizmi? Mesele o aýdyşna. Gatduraýdy. Berde ikilik motor ulanır, twin turbodur. BMW motoru. 8 skorum korobka serdiň. Tiptronikdir korobkada. 8 skor ulanır. Ana 8 skor istesen çapşan atın. Bunu geçiren. Berde lipstoklar var. Elbette edil kaq palojny BMW sistemidir. Polnustu sebebi Mini Cooper BMW alandan soň öz sistemasyna gara edýärdi. Berde klimat ba. Buna serdin. Prada'nın abzorunu uca görünsünüz. Serdin. Yapılışını yapyan, atacağım. Kansenerin üfleyen yerine. Yani bu üç köşük zat. Hiç bir maşinlerin näme deňep bolan nokta o. Priboruna da bär motorun priborunu alıp koyupdurlar o gara. Motorun priboru. Bu da adam benzinin kenliğini aldığını görkedi ana. Şu linyalar. Bu üç köşük zat da. Berde panoraman atacağın yapyan olanlar. Nusulun hep galan dörsün nämedir öýdýäňiz? Çıra şular. Diňe çıra. 8 anam patsvetka bolýar. Her hilçek station göre, nastreniýan göre renk edip bilýän. Multirul elbetde. Berde demi da sağlap bolýar. Ruçka çyklardan serde ama näme açýar ruçka. 3 kaşık zat. Sizenýän station sağlap bolýar. Ýöne serdim. Sizenýä knopkada derler. Ruçnoy gözüňiz elem. Bu var sportsion variant da yeňilleşdirilen bu. Ana ruçnoy. Gowdat ýöne. Men agawja gördüm. Rulam edil BMW-da meňde dur. Şu ýere Aston Martin'a da meňde asly başda muny Angliýa oýlap tapan üçin şollar hemem ýaňy gören bolsaňyz ýyky tormozasyaň stopniklary Angliýaň baýda ýany. Belki şu adam Angliýada öndürilýändir bu. Ýöne BMW kompaniýanyň. Maşynyň ýyzy biraz darrak öňe giň. Ýöne men ýyzy da zat etdim de serdim. Aýygym diýip oturýar. Berde de kondisioner ýyzyny üfleýän bar ekeni. Çykkan setka da ýok. Ýyzyna şuňalak da prasta ýyzyna bir 3 köşk zat ýok. Ana şuňal bagaj we ulanlar. 3 köşk gat ula del, kiçem del, ortalyk razmer. Şu ýerde men sizi amatly we gowy ýagylaryny tanıştyraýyn. Lewaf welaýetinde da bardyr. Aşgabatda da var, Hal welaýetinde da var, Marda da var, Daşowda da var. Bir Balkana ýok, Balkana da näse bolsa 10 ýaşyndan bar ýa. Men şu ýerde jillerlaryň nomerini goýjak. Arkaň barp şu taýdan alyp bilersiňiz. Jaň edip haýsy welaýetde bolsaňyz, jaň ediň de adres alyp. Bu ýa amatly gowy däller diýip pikir etjekler. Aýdaýyn. Öz ýurdumyzda öňän üçin şoňal amatly. İçiniň persatkalary Amerikan Infineon kompaniýasynyň persatkalary Google'a ýazyp öwrenip bilersiňiz. Ingo persatkalan büyük. Bu ýaglar men özüm bolanýan, şonunam size maslahat berýän ulanlar. Diskany garaltmayan kalotka gözleyen olsanız ana Optimus kalotkalar. Bu maşina bolyan bağım yok, bilemok bolyan bağ olsa men muňa uğrajan. Ana karşısy. Köp maşina ba. Bu Optimus kalotkalarym 5 welaýetde satylýan rolanlar. Men size şu ýerde nomerlerini goýjak. Haýsy welaýetde bolsaňyz jaň ediň. Welaýetyň ady we nomer olar. Alın Toyota'nın apaçtı hemmesine de ba. Alın, barlak görün, ondan sonra komentariyada yazın. En kedilleri bu maşini näme üçin gowarýarlar? Elbette BMW motoru türe olanlar. Näse edin? Twin turbo. BMW'larda gelýär, şu motordur şu. 200 at gücü var. Nolan ýüdeçenini 6,5 sekund. Lexus'lar, Camry'lar bilen 3,5 arkaň deňeşdirip bolýar. Kaçsa da BMW kaçsa bilýäňiz özüňiz. Näder sürük görkezýän men size şunu. Özüm hayran alım, siz hem hayran alarsınız şu maşini görüşünden. Sizden yani ana sazlamak bir kıyınrak. Galanlat gülyalı. Şu yerde aydayn aytmadık zadım mı? Rejimler berdi de badır. Rejimlere serdin ana. Buna serdin? Sport rejim, eko rejim, geçirip bolya. Görýäňizmi? Ana şu ýerde 3 köşek zatlar, hiç ýerde men görmedim başga maşina. Aşaýy atwajdyny ana çykka bärik. Eko rejim madyr olanlar. Egerde benzine gyskanýan bolsaňyz da
Aptal edýän, gapdyryp sport rejime geçdi. Yaman o yol tutýar o, akan o maşyna. Edil BMW näle sürýäňiz? Bilýän BMW. Ana şoň yol tutujylygy var şu maşyna. Ulanlar. Arkaň kruk berip bolýar da, sürt bilýän bolsaňyz, arkaň kruk berip bolýar. Aeroport ýolu barlanmy? Bu moýelmel bolýar da. Varlak görelim, görüşün. Sport rejime geçirdik. Tiptronikda varlasam has bolanmıyor ana. Böyle abişinde da barlalı sport rejimde näkil ýörýänli, ondan soň Tiptronikda barlar. Mesele o. Yaman ýörýär o. Häzir men bara Tiptronikda da barlak görürüz. Kanat taksaň uçça maşyn. Problem ýok. Kanat taksaň uçça. Inne olanlar Tiptronikda barlak görüp Tiptronik'a geçirdim. Lipstock'da geçirjek. Bastık. Gün 2'de çıkýar, o ikinci skorda çıkýar. Aýda daja 6,5 sekundda ýetiren oglanlar. 6,5 diýdim-mi? Abysny avtomatda 6,5da çıkýar, ýöne Tiptronik'a goýsaň, wapşe çal çıkýar. Özem polny привод, zaman ýörýär. Короче, спортивный. Gyzyň içinde de sportçy maşyn halayan bolýar da bilýän. Soňra şu ýerde aýdaýyn olanlar Mini Cooper görüp çapyşak golaý, maň şuň ýalak bolsa da mesele ýokdur. Awal ol Lexus oturtýardyr. Tiptronikda ýaňy bar, olanlar birinji erekde 5 sekundda çykardym. 5 sekundda. Özünde çykany 6,5da, men Tiptronikda 5 sekundda. Ýöne ikinji erekde oňa etip bilmedim. Talant gidip barýar diýär. Maşyn haladyňyzmy olanlar? Mena gowurdum, mena pol pikirim ýetgedi minden. Mini imini şu ulusydyr. Bu ulusy sportçy bolsa, arkaň olanlar alyp bilýäňiz. Mesele ýok. Aýal maşkalar alsa, ondan türkler aýtýar, daýysy ýok diýär. Opşa maşyndan da bolny. Haladym, ýumşaklygy, komforty, ýörüşi, aýratyn ýörüşi we ýol tutujylygy. Ýani görýäňiz daşyndan şeýle aýlaýana. Hiç ýyl akan ok, käwirmaş bilen akýany şe daşy dutu da adam akýa. Bärde oňa zat ýok. Angliýada oýlanyp tapyldy. O, bu köneler ammadyr. Ondan soň nemisler, ýanky Germaniýa aldy. Hakik maşyn etdi muny. BMW polny aşağı podveskasy BMW-dir. Polny BMW-dir. Zapçaslaram gidip BMW sentrdan alınýar. Düşünüňiz? Zapçaslaryň bahasy elbetde BMW-ňky alak. Indi bu maşynyň bahasy $20,000. Degim hiç saýly ýok. Paket alınan maşyn. Bahasyny degen okmy? Ýazyn kommentariýada. Olanlar, ana şuň bilen men Lewap ilinden ýörýän öýe häzir. Saat uje 4-üň ýary gatgaranky düşmäkä. Ýöreýin. Videolar görürsüňiz. Bu turumuzda iň soňky gedek Lewap vilayatyndan abzor. Nesip bolsa Lewap vilayatyna ýene 1 aýdan, 1,5 aýdan geler olanlar we gowlady. Anonda Lewap hemmeňize sag bolun, taňrykasyň mehman soýurlygyňyz üçin hemme zat gülýärlik. Dawolny git baran kakrasana abzory da bir ýydan maşyn getirip berdiňiz. Hemmeňize minnetdar. Abzor göwünüňiz ýaran bolsa, like koyun, kommentariýa ýazyň, dostuň bilen paýlaşyň. Indi haýsy vilayata gideliň, nilde haýsy maşynlar abzor edeliň. Onam ýazyň, kim nähil maşyn alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iňe sag adam janyňyz sag bolsun. Dawaçy.